Türkmenistan aviakompaniyası İran'da ursun devam etmeginin arasında aylıq dövletlerinin käbir iri şäherlerine uçar gatnawlaryna girdilen çäklendirmeleri uzaltdy. Bu aralıkta İran'daki etniki Türkmenlerin ençemesinin yaşayan sebitlerindeki urustan gaçyp Türkmenistan'daki garyndaşlaryna asmak tinan sığında Türkmen terhedine gelýändigi barada maglumatlar gowuşýar. Türkmenistan'ın döwletiň bir gözegçiligindäki mediasy, Amerikanyň we Israýlyň goňşy İrany urýan zarbalary sebitde emele gelen ýagdaý barada dymmagyny dowam etdirýär. Türkmenistan aviakompaniyasy 9 martdan başlap Aşgabatdan uçýan Jidda, Abu Dhabi, Dubai ugurlary boýunça howa gatnawlaryny 1 aprele çelini toktatdy. Mundan öň Türkmen howada sejjatı 2 martdan 4 marta çelini Dubai we Jidda gatnawlaryny toktadypdy. Mälim edilen resmi maglumatda ozalky kararda hem bolşýaly. Munyň İran Islam Respublikasynyň howa giňişligine girdilen çäklendirmeleri nazara alyp uçuşlaryň howpsuzlygyny üpsün etmek maksady bilen girdilendigi aýdylýar. Ursun özi agdalmaýar. Yatırılan gatnawlaryň ýolagçylary aviabiletlerini tutumsuz ýagdaýda doly izina gaýtaryp ýa-da iň ýakyn mümkinçilik bar bolan senelere tutumsuz ýagdaýda üýtgedip bilerler diýip aviakompaniýanyň 9 martdaky maglumatynda bellenilýär. Bu aralykda 28 fevralda Amerikanyň we Israýlyň İran nysanylaryna garşy zarbalary urup başlamagy bilen etniki Türkmenleriň ençemesi öz ýaşaýan sebitlerindäki harby we güç detgalaryna garşy hüjümlerden howatyr edip Türkmenistana asmaga finansiýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyň habarçysy Türkmenistanyň İran bilen aradaky terhet ary çäkleriniň biriniň harby gullukçylary şol tanda terhetçi ofitserler bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Olaryň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan anyk sene, yer we adam atlary äsgär edilmeýär. İran'ın demir gazagyndaky serhet ýaka sebitlerde ýaşaýan türkmenler Türkmenistanyň owalaryndaky garyndaşlarynyň ýanynda gaçyp atalga tapmak üçin serhetden geçmäge tinanşýarlar. Olaryň onlarçasy her gün diýen ýaly gümrükhananyň golaýynda jemlenýär. Düşen agyr ýagdaýlaryny narin düşündirip goýbermegimizi haýyş edýärler. Ýöne bize hiç bir bozguny geçirmezlik barada anyk buyruk verildi. Serkerdeler munyň Aşgabatdan ýokardan tapşyrylandygyny aýdýarlar. Jany ugrunda kowalaşyp ýalwaryp duran biriniň gursagyndan itilmegi gaty gynandyrýar diýip söhbetdeşimiz belledi. İran Türkmenleri esasan ýurdun demirazygynda we demirazyk gündogurunda ila darasynda Türkmen sährasy resmi ýagdaýda Golistan ustanlygy adlandyrylan sebitde ýaşaýar. Olaryň sany barada resmi maglumat bolmasa-da İranda ýüzlerçe müň, käbir çeşmelerde milyondan hem aşa etniki Türkmeniň ýaşaýandygy bellenilýär. Habarçymyz İran bilen arada Türkmen harbalarynyň nowatçylyk çekýän eserleriň sanynyň artdyrylandygyny, şeýle-de dronlar bilen gözegçilik edilýändigini aýtdy. Serhet ary çäginde gulluk geçen harbalaryň ençemesiniň sözlerine görä, olaryň özleri hem häzir kesisiz ýagdaýda. Bu pikri azatlyk bilen anonim ýagdaýda söhbetdeşi bolan beýleki harbylar hem tasdiklap, häkimetleriň bozgunlaryň mümkin akymyndan, hatda hazaryň üstü bilen de ýurdun çägine geçmeginden alada galýandyklaryny aýdypdylar. Serhet gullukçylarynyň bir näçesi ýolbaşçylardan nähili hereket etmelidigi barada anyk görkezmeleriň ýokdugyny we ýagdaýyň mümkin bolan eskalasiýasyna garşy durmaga taýýar däldigini belläpdiler. Türkmenistanyň gümrük gullugy İrandaky urus başlanaly bäri diňe bir beýanat ýaýradyp, 5 martdaky habarynda urusy güni agzaman, tarag, artyk, howdan we altynatır gümrük nokotlaryndan ulaglaryň we ýükleriň geçirilmegi häzirki wagtda kadaly dowam edýändigini mälim edipdi. Azatlyň habarçylary iň azyndan bir terhet geçelgesinde ulaglaryň uly nowatynyň saklanyp galýandygyny we günde çäkli tirkegli ulaglaryň geçirilýändigini, munyň netijesinde gijikdirilen harytlaryň bazarlardaky narhlarynyň hem dowamly artýandygyny aýdypdylar.
Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurdy Türkmenistanyň resmi edarlaryndan serhetdäki ýagdaý umuman goňsy Irandaky baryan ursuň ýurda we ilaty ýitirýän täsiri barada maglumat ýa tesvir almak mümkin däl. Bu aralykda Amerikanyň prezidenti Donald Trump geçen ay Irana garşy başlanan harby operasiýanyň ören tiz wagtda tamamlanjakdygyny aýtdy we eger Tehran ýakyn gündogurda newit üçünçiligine böwet bolmagy ýa ýurda has güýçli darbalaryň uruljakdygyny duýdurdy. They'll get hit at a much harder level. Trump bu barada 9 martda çykyş etdi. Mundan öň Tehran merhum ýokary lider Ayatullah Ali Khameneiň orduny onuň ogly Mojtaba Khameneiň geçendigini yglan edininden soň Israila we Pars aýlygyndaky Arap ýurtlaryna garşy köp sanly raket we dron hüjümlerini amala aşyrdy. Trump CBS teleýaýlamyna beren interwýusunda Mojtaba Khameneiň ýerine geçsek biriniň pikirinde bardygyny aýtdy. Emma adyny aýan etmedi diýip CBS'in habarçysy X sosial ulgamynda ýazdy. Mundan öň Trump beýleki media teristlerini Iranyň iň ýokary wezipesine Khameneiň bellenmeginden hoşal däldigini aýdyp, muny uly ýalňyslyk diýip atlandyrdy. Sol bir wagtda Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio Irany ýakyn gündogur boýunça jogap darbalaryny urmak bilen dünýäni grewne almak finansyňynda aýplady. They are trying to hold the world hostage. They are attacking their neighbors. Seýle hem ol Tehranyň mümkinçiliklerini çäklendirmäge gönükdirilen Amerikanyň harby operasiýalarynyň meýilnama laýyk dowam edýändigini aýtdy. Tehranyň goňsy ýurtlara garşy hüjümleriniň mümkin mysallarynyň biri hökmünde NATO, Amerika bilen Israýlyň 28 fevralda Irana garşy zarba kampaniýasyna başlamagyndan bäri ikinji gezek Türkiýanyň howa giňişliginde bir balistik raketanyň urulyp düşürilendigini aýtdy. Türkmenistanda awtolog üçin ýangıç gytçylygy döredi, beketlerde benzin çäkli mukdarda satylýar, dizel tapdyrmaýar. Adatlyň habarçylary we çeşmeleri bu ýagdaýyň ila darasynda aladalanmalary artdyrandygyny aýdýarlar. Ýangıç beketlerinde 2 gündür ýiti dizel we benzin gytçylygy saklanýar diýip Balkanly çeşme 10 martda habar berdi we bu ýagdaýyň yerli ilady üçin kynçylyk döredenligini aýtdy. Gydalarbat we Türkmenbaşy şäherleriniň ýangıç guýan beketlerinde ýük ulaglaryň nowatlary dörep, ýangıjy mätäç ulag sürüjüleriň bu ýerde galyp dizeliň satylmagyna garaşýanlygyny yerli çeşmeler belleýär. Dizel satyn almagy garaşýan yük ulaglarynyň şol sanyny Gazak we Özbek döwlet belgili yük ulaglarynyň oňlarçasyny görmek mümkin. Dip Gydalarbatly çeşme aýtdy. Habarçylary görä dizel we benzin gytçylygy Daşogot welaýatynda hem dörepdir. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan sürüjüler ýoluny dowam etdirmek üçin ulaglarynda ýangıjyň düýpden ýokdugyny we dizeli has kymmat bahadan satyn almagy da taýýardygyny aýdýarlar. Dizelsiz kösenýän sürüjüler ýalňyç paketleriniň işgärlerini para hem teklip edýärler. Her bir litri üçin 10, hatta 20 manat teklip edýän daşary ýurtly sürüjüleri görse bolýar. Ýöne bu tapar hususy araçylara da dizel satylmaýar. Daşary ýurtly sürüjüler gaty kösenýär. Diýip sürüjü gurrun berdi. Türkmenistanda dizel ýangıjynyň resmi bahasy 1 manat bolup, arzanlygy boýunça dünýäde ilkinji 5lige ýerýär. Şunlar Balkanyň ýangıç beketlerinde benzin hem ören çäkli mukdarda satylýar we köp garaşan nowaty ýeten her bir ulaga 5 litrden köp satylmaýar. Balkanly çeşmeler ýangıç beketlerindäki bu ýagdaýyň dartgynlylyga sebäp bolýandygyny aýdyp, nägile bolan sürüjüleriň arasyndaky ýagdaý ýaky tutuşma çenli baryp ýetýär diýip gurrun berdiler. Bu ýangıç gytçylygynyň sebäpleri barada Türkmen häkimetlerinden resmi düşündürüş berilmedi. Newti ekspert edýän Türkmenistanyň içerki bazarynda dören ýangıç gytçylygy ýakyn gündordaky urşuň dünýäde newit sowdasyna ýetirýän täsirleriniň arasynda ýüze çykdy. Iranyň energiýa sahalaryna hüjümler we newit teristleriniň möhüm ekspert ýoly bolan Hormuz boğazynyň ýapylmagy sebäpli newitiň bahasy media maglumatlaryna görä duşanbe güni $120 golla ýokurlanypdyr.
Türkmenistan'ın enerji pudağındaki çeşmelerin Azatlık Radyosuna anonimlik şertinde beren maglumatlarında yurdun nebit önümlerinin sövdasında daşarkı bazarlara ünsün arttırılanlığı bellenýär. Çeşmelerin biri Türkmen başynyň nebiti gaýdadan işleýän zawodundaky ýagdaý barada gurrun berip şeýle diýdi. Azerbayjanyň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna tat ähli haritlaryň, benziniň, dizeliniň we çiğ nebitiň eksporty güýçli depkinde ýola goýuldy. Dip çeşme aýtdy. Ýagdaýdan habarly çeşmeleriň söýlerine görä häzirki pursatda diňe owu hojalygy üçin belli bir mukdarda ýangyç bermek tapşyrylypdyr. Häzirki ekiş mövsümi nazarda tutulup vilayetlerdäki owu hyzmat ýangyç beketler üçin az mukdarda dizel we benzini bermek tapşyryldy. Dip çeşme aýtdy. Raýatlar üçin benziniň günlük mukdaryny her bir ulagy 5 litrden kesgitläp, häzirki pursatdan netijeli peýdalanmak üçin eksporta üns bermegi tapşyrdylar. Dip çeşme sözüne goşdy. Türkmenistanyň döwlet mediasynda çap bolýan maglumatlara görä, ýurdun nebit önümçiligi we eksportynyň möçberi depkinli ötýär. Munyň bilen bir wagtda ýurdun içerki bazarynda ýangyç önümleriniň gytçylygy hem ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Türkmenistandaky çeşmeler häzirki ýagdaýyň adamlarda has uly howatyrlanma döredönligini aýdýar. Ýurtda nebit önümleriniň häzirki gytçylygy soňky ýyllarda dören ýangyç ýetmezçiliginden hem has beter duýulýar diýip Türkmenistanly çeşme goňşy ýurtdaky urşuň Türkmenistanda nebit önümleriniň aşy gymmatlamagyna getirmegi barada aladalar artýar diýip belledi. Energiýa sereşdeleriniň şol sanda nebit önümleriniň eksporty Türkmenistanyň girdejileriniň uly bölegini düzýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ösýän eksport uğurlarynyň biri Ýewropa ýurtlary bolup, diňe bir 2019-2023 ýyllar aralygynda Ýewropa Birleşigine satylan türkmen nebit önümleriniň muktary 3 hisse çemesi artypdyr. Media maglumatlaryna görä 2023 ýylda Türkmenistan Ýewropa Birleşigine bahasy 1 milliard 50 milyon euro möçberinde nebit önümlerini eksport edipdir. Deňeşdirme üçin 2019 ýylda türkmen nebit önümleriniň Ýewropa eksporty 334 milyon euro barabardy. Türkmenistanyň howanyň birden sowap başlamagy bu ýyl hem ýurdun günwatar. Demirgazyk sebäplerini daýhanlaryň çeken zähmetleriniň garaşylýan netijeleri bermejekdigini, belki de owa adamlarynyň agyr ýany galjakdygyny işaret edýär diýip Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Bu maglumat Meteojurnal nesriniň 9 martda öňde duran sowuk howanyň Türkmenistanyň owa hojalygyna agyr zarba urmak ähtimallygy barada çap eden habarynyň ýandan geldi. Azatlygyň habarçysy şu gün 10 mart günü ýerden söhbetdeş bolan Gallarwatly daýhanlarynyň biriniň aglanlygyny habar berdi. Fevral aýyny Türkmenistanyň çägini örenmeýär howa saklanyp, hususan ýurdun günorta sebäplerini käbir miýgöle gaçlaryň ýer pyntyk ýarmagyna sebäp boldy diýip habarçymyz aýtdy. Meteojurnal günnüzki maýylgynlykdan soň gelýän giýje sowugynyň ýurdun köp bölegini 4 giýje günnüz saklanjakdygyny çaklaýar. Azatlygyň habarçysynyň 10 martda beren habaryna görä, daha soňky sebäpini ýer bilen 11 gradus sowuk howa bolan bolsa, Gallarwat etrawyna 3 gradus sowuk howa bolup, gül açan miýweli baglaryň köpüsini ýaňy toprak ýaryp çykan käsir, soğan, kartoşka, badamjan ýaly ekinleriň, ýerki pomidorlaryň ýekece düýüni goýman sowurdy. Ertir 11 martda Gallarwatda howanyň temperaturasynyň 6 gradusa çenli petelmegine garaşylýar. Daşlygda hem sowuk howanyň saklanjakdygy aýdylýar diýip Azatlyk bilen gürleşen hünärmen aýtdy. Balkanyň dağ eteklerindäki bereket, Maktumguly, Gyzalarbat etraplarynda fevralyň 2-nji ýarmy tas +20 gradusdan ýokary maýyl howa bolup, miýweli baglar ýer gülläp, ýerki gök bakça ekinleri ýer gögörüp, tebigatyň aldygyna düşdi. Deyip, yerli hünärmen daýhanlaryň bu ýyl aljak girdejileriniň hem pes boljakdygyny, bagwanlaryň bolsa tassan doly girdejisiz garlyk diýip gynanyp oturandyklaryny görüň berdi. Kärendämde 2 hektar ýere kartoşka ektim. 1 hektar ýere bolsa pomidor şitillerini oturdup çyktym. Pomidorym ýerki bolan soň eýäm gül açyp hasaly durup başlapdy. Bir giýjede ählisini ýitirdim. Giden çykdyjy edipdim. Der döküp eden azabym biderek boldy. Yarım hektar ýere ýerki garpyz ekipdim, olary hem sowurdy. Ýekece düýbi hem aman galmady. Deyip, Gallarwatyň
Tuğutlu Dayhan birleşigine gök, bakçı ekinlerini eken Kärenneci Dayhan Azatlygyň habarçysyna şu ýerden gurrun verdi. Onun adı redaksiyada saklanýar we Türkmenistanyň howpsuzlyk araldyry sebäpli aýdylmaýar. Azatlyk bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan Dayhanlar bu hili ýagdaýlarda döwlet tarapyndan beriljek kömegi ýa-da öňünden berilýän duýduruşa garaşmagyň netijesizligini aýtdylar. Türkmen Medeniýeti prezidentiň 23 fevralda owa huzurlugyna jogap berýän ornasary we vilayet häkimleri bilen iş maslahatyny geçirip, olaryň hasabatlaryny dinleýändigini, hemişeki maslahatlarda bolşýaly ekinlere öz wagtyny etewan etmek barada bir näçe anyk tawşyryk berenligini gaýtalapdy. Balkan Sewtine habarçymyz şondan 2 gün soň 25 fevralda etraplarda yeralma ekişiniň başlananlygyny, ýerki soğan, sarımsak we yeralma tohumlaryny satyn almak üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden pul toplanýanlygyny habar beripdi. Dayhanlar ýolbaşçylaryň diňe fevrallyk howanyň maýyllygyny seredip, ýerki yeralma, gök, bakçy ekinlerini ekmegi tawşyranlyklaryny, bahar aýlaryny howanyň nähili üýtgejeginiň ilmi esaslarda öwrenilmeýänligini, egerde tawşyryklar sinoptiklaryň, hünermenleriň maglumatlaryny öwrenmek esasynda berilse, beýle uly diýanyň çekilmejekdigini aýdýarlar. Bir Kärenneci özüniň çeken diýanyny hasaplap, Dayhan birleşiginiň resmiýetine ýagdaýyny düşündirmekçi bolanyna bu Allahdan geldi. Çeken diýanyny özüň tölersiň. Biziň edip biljek zadymyz ýok diýen jogaby alanlygyny gurrun berdi. Şeýle-de yerli çeşme Daşow Sewtiniň çopan goşlaryna täze doglan ogluk gudularyň arasynda uly daýaçylygyň bolanlygyny habar berýär. Azatlygyň habarçylary häzir bu maglumatlaryň jikme-jikliklerini öwrenmäge çalışýarlar. Meteojurnal 11-nji, 12-nji, 13-nji martda hem Türkmenistanyň sewtlerini howanyň giýjelerini we ýer sagatlarda sowuk boljakdygyny belleýär. Azatlyk dünýäniň maglumat üçin iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň tebii hadiseler zerarly çekilýän ziýanlar owa adamlaryna berip boljak golluk barada hiç bir düşündürüş alyp bilmeýär.